Mara vilayatynyň döwleti degişli azyk harit dukanlaryny bu hanka çöregi her ele 2-den çäkli mösberde satylýar. Onuň döwlet bahasy 60 tenge. 19-njy sentýabrda Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerini marada azyk haritlaryň eli ýeterligi hemde olaryň soňky bahalary barada habar berdi. Onuň sözlerine görä Mara şäherine yerleşýän döwlet teýeçiligindäki azyk dukanlarynyň bu hanka çöregini döwlet bahasyndan satyn almak üçin adamlar dukanlaryň öňüne nowata garaşmaly bolýarlar. Eslegli harit döwlet dukanlaryny diňe ýerden el ýeterli bolýar. Marynyň ýymy tönümleri satylýan hususy dukanlaryny bu hanka bol bolup ol 1 manatdan satylýar. Habarçy käbir ýymy tönümleriniň döwlet dukanlaryna bahalary barada maglumat berdi. Döwlet dukanlaryna towuk buğdy 1 kilogramy 10 manat, 1 litrlik arasalanmadyk paýta ýagy 2 manat 60 tenge, unyň 1 kilogramy 1 manat, ýumurtly 1 sanysy 80 tenge, 1 kilogramlyk şeker 9 manat. Bu bahalar degişli ýymy tönümleriniň döwlet ýeçiligindäki azyk harit dukanlaryna döwlet tarapyndan keskitlenen bahalary bolup habarçynyň maglumatyna görä olar seýrek tapdyrýar. Habarçy käbir azyk haritlaryň hususy sewdadaky bahalary, ýagny bazar bahalary barada da maglumat berdi. Hususy sewdada towuk buğdynyň 1 kilogramy 16 manat, arasalanmadyk paýta ýagynyň 1 litri 6 manat, arasalanan paýta ýagynyň 1 litri 12 manat, günewa kary ýagynyň 1 litri 15 manat, unyň 1 kilogramy 9 manat. Ekologik taýdan arasy ýumurtganyň 1 sanysy 1 manat 50 tenge. Adaty ýumurtganyň 1 sanysy 1 manat. Şekeriň 1 kilogramy 10 manat, soğunyň 1 kilogramy 5 manat, kartoşka 8 manat. Ýyly dyşhanada ýetişdirilen pomidoryň 1 kilogramy 8 manat. Atyzda ýetişdirilen pomidor 5 manat. Birinci sortuna göre 13-18 manat aralygyny, türkmen çöregi 3-6 manat aralygyny. Habarçynyň maglumatyndan hem ma'lum bolşýaly köp haridyň döwlet bahasy bilen bazar bahasynyň arasyna uly ara tapawut göze ýetýär. Meselem yerli ilat üçin iň zerur harit bolan unyň hususy sewdadaky bahasy, onuň döwlet dukanlarynaky bahasyndan 9 esse gymmat. Şekeriň döwlet bahasy bilen bazar bahasy biri-birine ýakyn. Arasalanmadyk paýta ýagynyň bazar bahasy onuň döwlet bahasyndan 2,5 esse goly gymmat. Türkmenistan 2 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklary başdan geçirip gelýär. Türkmen emeldarlary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary resmi derejede agzamaýar.